Bayramçylyklardan soňky hepde Türkmenabadyň käbir ýaşaýjylary ýakymsız ýagdaýlar bilen ýüz-ýüz boldular. Täze ýylyň ilkinji hepdesinde şäherde hususy awtologlaryň bölekleriniň we içindäki zatlaryň talanmagy, şeýle-de dükanlarda haritlaryň ogurlanmagy bilen bagly wakalaryň ençemesi boldy. Türkmenabadyň merkezi etraplarynyň biriniň ýaşaýjylary bolan awtolog eýleri öz ulaglarynyň käbir bölekleriniň sökülip alınıp gidilendigini, ulaglaryň içindäki elektronika we aýdymsaz ýanjamlarynyň bolsa ýokdugyny bilip galdylar. Azatlyk radiosynyň habarçysy şäher merkezinde bolup geçen birnäçe hadisanyň jikme-jikliklerini anyklady. Merkezi köçeleriň ugrunda yerleşýän köp gatly jaýlarda ýaşaýan azyndan 3 adam öz öýleriniň gapysynda goýulan awtologlarynyň içiniň talanandygyny bilip galdy. Ulaglaryň akkumulyatorlary sökülipdir, magnitofonlar we ähli elektronika enjamlary awtologyň içinden alınıpdyr. Dip habarçymyz aýtdy. Yerli ýaşaýjylar köplenç awtologlaryny öýleriniň ýanynda goýýarlar. Ýaşaýyş çaýlaryň öňünde ýörýte awtolog duralgalary ýok. Ozal köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň golaýynda demir garajlar gurulýardy. Ýöne 2015-nji ýylda ular gadagan edildi. Emma Türkmenabadda, Aşgabatyň tapawutlykda awtologlar üçin garawully ýörýte duralgalar gurulmady. Dip Türkmenabadyň ýaşaýjysy aýdýar. Şäherde awtolog duralgalary diňe bazarlaryň we uly dukanlaryň golaýynda bar. Soňky günlerde Türkmenabaddaky ogurluklar diňe awtologlar bilen çäklenmedi. Saparmurat Niýazow köşesi bilen Ruhnama köşesiniň çatyrygynda ýerleşýän azyk dukanynda ogurluk boldy. Alkogolly içkiler, çilimler we kassadan nagt pul ogurlandy. Habarçynyň söýlerine görä bu hususy dukanda video gözegçilik kameralary goýulypdyr. Ýöne garakçylar başyny örtüp ýüzüne maska dakynıpdyr. Bu olary anyklamak işini kynlaşdyrýar. Dukan eýeleri polisiýa ýüz tutdular, emma şu wagta çenli netije bolmady. Dip habarçy aýdýar. Onuň söýlerine görä şäherde ogurluklar adaty bir zat ýöne awtologlaryň içiniň talanmagy we dukan talançylygy seýrek bolýar. 2023-nji ýylda birnäçe hadisa bolupdy. Ýöne bular hususy öýleri talamak bilen baglydy. Köplenç öý goş golamlary ogurlanýardy. Dip habarçy aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky birnäçe ýylda köp sanly ogurluk we köçe talançylygy bilen bagly hadisalar barada habar berdi.